Hormatly Samsung seyirciler, bu videomuz bu gepleşigimi diýerler. Sizin üçin bilşimde ýaly soňky çykan flagmanlaryň gadjetlaryň içinde 200 megapiksellik kamera eýe bolan ýeketek Samsung'un S23 modeli bar. Onuň näkilrek işleýänligini görkezmek düşündirmek üçin meselem şu görýän kadryňyz Lumix fotokamerasyna alynan kadr. Bu görýäniňiz bolsa, elbetde Samsung S23'üň edýän kadry. Ejek bolan müketiniň tapawudyny özüňiz elbetde çözüp laýyklap bilersiňiz. Biz hem şu pursatda biletin gelýän gepleşigimize başlaýar. Mehriban adamlar, ilki bilen Samsung bardy gurrun açamazda. Näme bardy gurrun edýänimizi bilmek üçin gelin adından başlaýar. Ýani Günörtü Koreýanyň meşhur, önümi meşhur brendi bolan Samsung, ol terjime edilende Samsung ýaly sözler bilen anladylýar. Onu maňa Koreýede öwretdiler we 3 ýyllyk diýmek anladýar eken. Gelin indi şeýle adlandyrılan brend bilen dolu we dogry ýagdaýda içkin tanış bolalım mehriban. Aslında tarihe nazar aylasak Samsung kampanyasının telekeçilik işinin tüw sewdasyndan başlanlygyny ýatlamaly we elbetde olam hayran galdyran fakt. Emma soňlugy bilen tehnik enzamlaryň dürli görüşlerini toplamak, urnamak hem de olaryň önümçiligini girişmek işlerini ýoly goýan kampaniýanyň telefon önümçiligine çenli uzak ýyllar gerek bolupdyr. Ýani kampaniýa telekommunikasiýa bazaryna 1977-nji ýylda çykyp başlaýar. Onsoň bu önümçilik kampaniýanyň bölümçesi bolup, ýatjam telefonlary, notebookları, argatnaşyk enzamlaryny döretmek üçin esaslandyrylypdyr. Şondan 10 ýyl geçenden soň 1988-nji ýylda kampaniýa ýatjam telefonlaryň birinji nusxalaryny taýýarlap başlaýar. Şo ýylda Samsung'un SH100 ýatjam telefon modeli satýa hödürlenýär. Bu bolsa öz gezeginde Koreýede döredilen ilkinji ýatjam enzamdyr mehribanlar. 1993-nji ýylda çenli SH700 modeli döredilip, ol şol wagt dünýädäki iň kiçik we iň ýasy, kiçijek görnüşdäki juw telefon bolupdyr. Mehriban adamlar, Samsung bardy gurrun edemizde onuň ähli brendlaryny bir gepleşigiň dowamyna sanap bolmaýanlygy üçin olaryň täzeçiliklerini, özgörtmelerini we şoňa meňiş bir näçe aýratyrlyklaryna laýyklykda tapawutlandyrmak makul boldy. 2003-nji ýylda ýani bellek geçen SH700 modelimizden hem yeňil, özüm açylyp ýapylýan gurulşa eýe bolan juw telefonyny işlenip taýýardy. Ol döwrüniň iň owadan juw telefonlarynyň biri bolmak bilen modanyň hem aýratyn nusxasyna öwrildi. Şo ýylda kampaniýa ýani Windows Mobile 2002 bilen baglanlykda SCHI600 modelini hem ilgün bilen tanış etdik. SCHI600 modeli kampaniýanyň ilkinji 3G aragatnaşyk ulgamyna işleýän smartfonu bolup tarihde ornuny tapmagy başardy. 2004-nji ýylyň i790 modeli hem ilkinji gedek hem CDMA hem de GSM ulgamlaryny utgaşdyrýan telefonlar bolmagy başardy. Onuň içinde we daşynda umumlykda 2 sany ekrany bolup, içindäki esas ekranyň gowrumy 2,135 dюйма diňdir. Samsung MMA800 modeli telefon Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna birinji gedek ulanylan 2 megapiksel kameraly telefonu öwrüli. Bellenip geçilen telefon modellerinin hataryna iň ul isleg bildirileni Samsung Blackjack telefonu. Onuň 3G ulgamy göterýänligi, şeýle hem klawiaturasynyň bolmagy onu bir döwrüň bir iň ul açyşlarynyň birini urdy we islegleriň barha artmagyna sebäp boldy. Bu şol döwrüň işgür adamlarynyň iň ýörgünlüği ulanan telefonlardyr. Kim köpräk mesele çödýär, ol tökman Samsung Blackjack ýanyna bolýan eken. Samsung özüniň sensor ulgamy arkaly ulanylýan ilkinji ýatjam telefonuny 2008-nji ýylda öndürip başlady. Bu telefonlarym öz gezeginde sensorly ekrandan başga da azda känne tapawutly häsiýete eýe bolup, Flash 3D effekti ilk hereketlerini uygullaşdyrmak ýaly aýratyrlyklara eýe bolupdyr. Kampaniýanyň ýene de bir uly ösüşi 2009-njy ýylda bolup geçdi. Olam hakyky bu ýylda kampaniýa i7500 modelli ilkinji Android operasiýon sistemany, operasiýon ulgamyny esasynda işleýän Galaxy smartfonuny hödürledi. Galaxy diýilen näme biziň döwrümizde gelýär. Bu akylly telefon diagonaly 3,2 dюйм bolan AMOLED ekrana eýe bolup,
Wi-Fi aragatnaş ulgamına biriktirilýär. Şeýle hem onun özünde ýagny zavod tarapyndan gelen GPS sistematy bar eken. Galynlygy bary ýogy 11,9 mm deň bolan smartfony kompaniýanyň taryhyndaky iň öňe gidişlikli telefon diýip aýtsagam elbetde ýalňyşmasak gerek. Sebäbi bu smartfon düşünjesiniň has giňden peýdalanmagynyň ilkinji başlangyjy bolup hyzmat etdi. Hatda onu käbir adamlar häzirki smartfonlaryň atasy hem diýip atlanýar. Samsung smartfonlarynyň nowatdaky özgörüşi 2010-njy ýylda Galaxy S tapqyrynyň döredilmegi bilen baglanşyklar. Hummingbird prosesor esasyna işleýän smartfon 4 döýümlik display hemde 5 megapiksellik kamera bilen üçin edildi. Şol ýylyň noýabrynda bolsa Electric Schmidt, Google hemde Samsung kompaniýalarynyň birlikde iş alyp barmagyna taýýarlanan Nexus S smartfony tanışdyryldy. 2011-nji ýylda Barcelona şäherine geçirilen Mobile World Congress dergisinde Galaxy S2 smartfonu köpçülige ýetirildi. Bu smartfonuň öňdürilmegi bilen kompaniýa 2011-nji ýylyň 3-nji çäreginde smartfonlaryň satywy boýunça Apple kompaniýasyndan öňe saýlandyryp bardy. Bu enjam özüniň 4,27 döýümlik Super AMOLED Plus display bilen ozalky smartfonlardan görnetin tapawutlanmagy başardypdyr. Smartfon bazaryna 2012-nji ýylyň flagmanlar hökmünde Galaxy S3, iPhone 5 hemde Nokia Lumia 920 smartfonlar öňe çykdy. Exynos 4412 prosesora eýe bolan 4,8 kanally HD Super AMOLED display bilen enjamlaşdyrylan smartfon 8 megapiksellik kamera bilen üçin edilipdir. Onun esas aýratyrlygy ulanjynyň gözüne laýykly ekranyň 3 män saklaýarlygy bilen baglanşykly ýetirdi. Soňky 10 ýyllygyň dowamynda kompaniýa Galaxy önümçilik tapqyrynyň esasyna S, A, G, M, Z, F, C şeýle hem Note ýaly bir näçe dürli hilli modellerde köp sanly smartfonlary öňdürip, smartfon bazaryny awraýly, hatda ilkinji orny köp ýagdaýda saklamagy başardy. Ýogsa da mehriban adamlar internet habarlaryna salgylansak, kompaniýa 2013-nji ýyldan bäri geçen 10 ýylyň dowamynda jemi 300 modelden gowrak modeli dünýä bazarlaryna hödürlepdir. Türkmenistan döwletimizde Samsung brendiniň smartfonlary giň meşhurlyga eýe bolup, raýatlanma tarapyndan uly isleg bildirilýär. Başga saýdymyzda her bir 3 olanjydan biri häzirki wagtda Samsung kullanýar. Aýratyn smartfonlaryň ýagny Samsung'un 3-4 ýyllykdaky eden işlerini göz öňünde tutsak, ol ähli amatlylyklar özünde bolan şeýle hem amatly, elbetde baha taýdanam ýurda bir halkyň içine el ýeterli bolan smartfonlaryny hödürlemegi başardy. Ýurdumyzda iň köp mukdarda satylýan Galaxy önümçilik tapqyrynyň S ýa-da A kysymly smartfonlardygyny biziň emmämiz bilýär. Olaryň hödürlenilýän bahalary esasy guruluş häsiýetnamalary bilen deňeşdirilenini ören el ýeterirler. Köp ýagdaýda biz ütýäsem. Kompaniýanyň şu ýylda ulanjylar köpçüligi üçin ýetiren täze önümleri barada aýtsak, ilki bilen Galaxy S23, Galaxy S23 Ultra şeýle hem Galaxy S23 Plus kysymly smartfonlar barada belläp geçmek hökmandyr. Olardan iň tapawutly hökmünden ygtasak Galaxy S23 Ultra smartfony 234 gram agramlylykda bolup, 6,8 döýümlik dinamik AMOLED 2X display bilen üçin edildi. Onun esasy kamerasy 200 megapiksel ölçegde suraty düşürmäge niýetlenendir. Smartfonuň umumy ýady 1 terabayta çenlidir we şeýle de ol Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 ekskluziv çip bilen hem enjamlaşdyrylan. Smartfonuň esasan suraty düşürmek maksady bilen döredilen nöwni belläp geçmeli. Smartfonlaryň täze tapqyrynyň kataryna ýene de A14, A24, A34, A54, F04, F14, M14 ýaly smartfonlary belläp geçmek zerurdur. Bularyň arasyndaky tapawut S model smartfonlaryň flagman, ýani has ýokary derejeli hili hödürleýänligi bilen baglanşyklar. Mehriban adamlar, hediýet watandaşlar, ne size hem şu bilesin gelýän gepleşigimiziň çäklerini Samsung mobil telefonlary barada ýetirmek isleýän gyzykly maglumatlarymyzdan şulardan ibaret. Elbetde gepleşigimiz tekelçe de bolsa göňüňizden turan bolsa like goýun we ökma suratda kommentariýalarda öň Samsung'un haýsy gadjetiny, modelini ulanım bolsaňyz ökma suratda belläp geçiň. Biz hem elbetde siziň bilen hoşlaşamyz. Sebäp Türkmen portal bilşiňiz ýaly online. Ýadyňyzdan çykarmaň. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmegidir. Ýene küllerde görüşýänçä hoşda bolun.